Fransuz kanun çıkarıcıları Xitay'ın Uygurlara karşı edenlerini genosit hökmüne kabul etdi. Mundan öňem Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Angliýa, Kanada we Gollandiýa hem Xitayda Uygurlara karşı genosidiň alynyň barlyandygyny kabul edipdi. Xitay hem öz gezeginde genosidiň ýokdugy görnüşinde gaýtargy beripdi. Xitay bu gezek hem öňkü gezeklerde bolşýaly Fransuzlara gaharly reaksiýa berip, Xitayda genosidiň bardygyndan daşlaşjak bolup biler. Fransiýanyň bu karary almagyna insan haklarynyň bozulmagy esas bolup durýar. Fransiýa göre Xitayda musulman türki milleti bolan Uygurlara garşy ýürüdilýän sessiz, emma şol bir wagtyň özünde bir milleti ýok etmäge niýetlenen syýasy bähbit genositdir. Ýene-de bir bellenip geçilmeli möhüm zat bolsa Xitaýyň iň uly welaýaty Uygurlaryň ýaşaýan ýeri bolup durýar. Görnüşe görä Uygurlara garşy alınıp barylýan genosit Uygurlaryň musulman dälde türki millet bolmagy bolup durýandygy pikiri has agramly. Sebäbi Xitaýyň özünde hem Uygurlaryň sanyndan has köp musulman halky bolmagyny unutmazlyk gerek. Emma muňa garamazdan türk milletlerinden bolan Uygurlara garşy gazaply syýasat ýöretýär.